1964-nji ýylda Kyrgyzstanyň paýtagty Beşik şäherinde geçirilen Orta Aziýa we Gazagystan respublikalarynyň 3-nji bäsleşikli kino gözden geçirilişine şükür bagşy filmi karardan ýytalyşy ýaly insan perwerlik, halkylyk we häzirki zaman many ýaýlymynyň ekrana täsir kinematografik usuly bilen filosofik ähengde janlandyrylmagy üçin diýen birinji derejeli şahatnama eýe boldy. Filmin sazyny ýazan kompozitor Nurhan Mehmedov Ayratyn ýürüýti şahatnama bilen syýlanandy. Gidelim. Yine belli bunu yer eşitti halk ağını alsın. Halklar onu verip deyinçlik bu meydin yer bağış etti ona çeşme bağırsın. Ol çeşme coşurdu, bulup değil derya adamdan hepinin suğut derya. Sağda düşünen adam dünyada en bagtly, en baý adamdyr. Beýik saz akyllary Iyogann Sebastian Bach dünyada adam aňyny tolgundurmakda, onuň duýgusyny oýarmakda en okuyuply, zekinli ustad bolupdyr. Onuň düýp manysy durmuşyň en agyr külpetlerini, tükenüksiz oý pikirlerini durmuşa ornuşdurmak bilen baglanyşyklydygyny ýüze çykaranlygydyr. Bach şu pikirlerini öz dürüjçülüğünde şöklendiripdir. Mozart'ın humanizm häsiýeti, onuň dünýä garaýyşynyň aýratynlyklary onuň sunwatynda bütünlüği ýüze çykýar. Onuň dürüjçülük usulyna täsir edýär. Dünýäň gözelligi adam, sazlaşykly gözbaşy bolsa durmuş. Ine Mozart'ın çeperçilik dünýä garaýyşy. Men Bachy Mozart'y dinlesem ähli gussamy, durmuşda duş gelýän şowsuzlugyny diýär. Ähli sunwat eseri ilki bilen adamda şu duýguny, adamyň elmydama şer işden, yamanlykdan beýikdigini ünleýän duýguny oýarmaly. Ýöne şeýle duýguny oýarmagy okuyuply adam üçin onuň tebigi zekini ujypsyz bir zatdyr. Ol adamyny söýmeli. Çyn ýürekden, hem şatlykly, hem gussalygyny adamyny söýmeli. Hut adama bolan şu söýgü bolmasa, tebigatyň genial adamlaram özünden soň ýaşajak eser döredip bilmez.
Kamillerin edehedi her zaman kesfini yürütçük şägirt sayılayar. Aňda baryn, kalpda baryn ayaman, adam özün adamlara paýlaýar. Begenip, gowunup, şatlanyp, böküp, inçe duýgusundan dünýä erş çekip, halwyn keşde öýdümleri paýlaýar, gazal goşga, aýdymlara paýlaýar, adam özün adamlara paýlaýar. Mahal bir tevekkül iş edýär, eden işin begaýratlar puj edýär. Güllen näzik yüregini daş edýär, ansabyny ýuwdanlara paýlaýar, bir kör zeki nadanlara paýlaýar. Adam özün adamlara paýlaýar. Adam ömrün adamlara paýlaýar. Hem ömrün insandan boğnap ýygnaýar. Şonuň üçin bu dünýäden gidenine süýnürip, syýndyryp asman ýyllygyn zemine de sığmaýar, asmana da sığmaýar.